Orazow. Eý, seň kakaň bar-a bizi gaty kösändir-ow. Näme üçin? Ha? Seň kakaň konsertine girmek üçin bar-a, sagat sekizde mekdebe gidilýän bolsa, altyň ýarynda çüýşe çöpleme çykýardym şo konsertine pul ýygnamak üçin. 20 manatdan-da o wagt, şu wagtky pulla 20 manat ýaly. Ýöne Azat Orazow bilen men düşen suratlam bar. Gaty gynandym öýe gelip-de düşenime. Sebäbi şo suratda Azat Orazow başga ýere seredipdir. Ýagşyň ýagşysyny aýt, abraý artsyn, ýamanyň ýamanyny aýt, pälinden gaýtsyn diýýär. Kämahal medeniýetsiz, edepsiz adama wagtynda jogap beremzok. Şoň derejesine çenli düşmejek bolup, şoň bile deň bolmajak bolup, aslynda jogap bermeli, oturtmaly. Salam aleýkum hawa. Täze ýylda ýadyňyza düşýän bolsa klimiz çykar diýip aýdypdyk ana hawa. Aýdym işläp. Hawa aýdym işläp klimiz çykar diýip. Galyň Gürjim bilen. Gelasyny tapdym, çaý goýdum. Şeýdi genje. Yunus pozdravlyaем. Udaçi sana. Krasavçik. Ine Yunus Döwletjan Ýagşymyradow şuňky ýaly bir abraý almak nesip etsin. Real City prognoz 2-1 City utýa. Daway, udaçi. Al näme taýyn görýäň? Ylham gaty gelýär öýdýän ha. Näme taýyn görýäň? Ylham gelme. Nesip bolsa müňden birine ýakymly çörek önümleri, hawa, ýakymly roligine garaşyň. Nesip bolsa. Ýüzümiň azajyk agrakdan seret maňa häzir. Şulan kruassan iýsem ýüzüm hem açylýar. Rabotaý. Sag bol. Adamyň adamdan tapawudy nämede? Adamyň adamdan tapawudy häsiýetde. Adamyň adam tapawudy adamçylykda bolaýmasa. Şeýde her gezek dogry jogap berýän öýdýän hä men? Ýok men diňe makullaýan. Makullaýaňmy? Adamkärçilik. Adamkärçilik. Adamyň adamdan tapawudy öz durmuşyny öz kellesini nähili dogry ulanýar. Käbir adamlar bar zadynam ulanybilenokda. Kelle hemmämizde bar ýöne ulanybilýän we ulanybilmeýän barda şolar ýaly. Akylynda, kalbynda, pikirlenişinde, umuman edýän işinde, ukybynda. Adamyň adamdan tapawudy meň pikirimçe diňe terbiýesinde. Adamkärçilik. Adamyň adamdan tapawudy niýetinde. Käbir adamlaň niýeti ak, käbir adamlaň niýeti gaty ak däl. Gel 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 jigim gel. Iňlisçe yes, no diýmegem bolanok. Bu şusterligiňizi indi aýyryň. Taýynmy? Taýyn bolsaň häzir bir minut. Şertimiz-ä düşnükli, wagt gitdi. Şu gün Gülnar gelneje ebitde ýaşaýarmy? Azajyk öňräk süýşäý-dä. Wapşe bilemok. Wapşe bilemok? Näçe ýaşyňda sen? Kim o diýsene. Ýadyma düşenok. Ýok, bir ýaş aýtmaly, hökman ýadyňa düşendir öz ýaşyň. 12. On ikimi? Bilemok. Geljekde 13 ýaşamaly, ha? Bilemok. Nawerno. Nawerno. Dowam edýär. Gülnar gelneje. Gülnar gelnejeden ýamanlyk gördüňmi? Nikogda. Bol, bol, ýok. Nikogda. Ýok, daşyndan goşulma. Bilemok. Ýok, diňe bilemok däl, bir jogap. Hiç haçan. Meselem. Hiç haçan. Meselem? Ýamanlyk görmediňmi? Hiç haçan. Hiç haçan ýamanlyk göreňok, ha? Hiç haçan. Hiç haçan, ha? Hiç haçan ýamanlyk görmedim. A ýagşylyk? Ýagşylyk görýän. Görýän. Bolýar ylalaşýas. Zordan bilemok, ykgy-pykgy bilen ýeňdiň. Tüweleme bir minut garaş indi sen maňa. Dowam edýäs. Alyp baryjyň adyndan 20 manat we kiçiräjik kofejik. Me, noş bolsun. Kim gatnaşýar? Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Maňa sorag berýär şul oglany tanaýaňyzmy diýip ýok men tanamak. Ýöne şeýle bir sag bolsun aýdýan şuňa. Allah mundan razy bolsun işleri rowaç bolsun. Şular ýaly gowy adamlaryň barlygyna men begenýän. Ol adamyň olardan üstünligi. Men Ahmet Amdan bar. Men şol adama respect diýesim gelýär. Men bir on on bäş sany adamynyň bir bolguzy kommentariýasyny diňlemäne wagtym ýok. Sebäbi millionlarça adamlar maňa garaşyp durlar olaryň toý baýramlaryny bezemelidi. Köňül Allaňkydyr. Biziň hemme zadymyz Allaňky. Ony tämiz saklalyň. Magtymguly Pyragy näme diýýär? Içiňi şerden sakla how, tiliň gybatdan. Saklamasaň köňül-ow, gözüň zeň bolar. Zeň bilýäňmi näme? Pos, kir, hapa. Tämiz saklalyň. Janyňyz sag bolsun. Özüniň haýpyny ogluna bermäge çalyşýar. Siz ogluňyza näme berdiňiz? Ýa-da siziň kakaňyz size näme berdi? Mähribanlar soňky döwür tiktokda aýdym klip goýýaň biram bir zatlar gepläp goýýaň ony ikisiniň prosmotryny deňeşdirýäň ony beýleki Çaltrak. Ene çärede nesip edenden Ertir çäre taýýarlyk bilen şowly bolsun hemmämize. Şowly bolsun. Halypa jan. Näme diýýän? Bir zada ýok. Sen şuny TikTok oýnasaň maňa prosmotr aýdar bolsaň saňa näme diýýänimi hemmäňize janyňyz sag bolsun. Jeýhun bile Bahry Hazar arasy, Çöl üstünden öser ýeli türkmen. Gül gunçasy, gara gözüň garasy, Gara dagdan iner sili türkmeniň. Malaýziýa döwletinde geldim, ol öz Watanymyzy, öz ýurdumyzy küýsäp, Magtymguly atamyzyň Türkmeniň diýen goşgusy ýadyma düşüp, özümi hiňlenenimi duýman galdym. Nirde bolsagam ýüregimiz ata Watanymyz, Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan diýip urýandyr. Haýsyny diýýäň? Ikisinem. Otkaz ýok diýýän. Okey. Ýüregimi aýa sen diýip urýarka, meň dünýäme diňe sen giräý-äý-äý. Söýgimi aýa sen diýip ýanýarka, ýalbarýan diňe sen, gapymy kakaý-äý-äý. Tak tak. Men üçinem diýip aýdypdyr. Tumormamy ýanynda diýýär. У тебя завтра день рождения! Всем привет, друзья! Человек не успел приехать, ты уже сделал так, что она работает. Всем привет, hemmäňize salam, mähriban dostlar. Efirden başlaýar häzir. Ýaş Showbiz Production bilen birlikde Azat Ataýew, Aýlara. S nastupayuşim тебя prazdnikom твоим. Janyň sag bolsun, orazalaryňyz kabul bolsun. Aman näde, haçan görseň telefonda başagaýdyr. Hany beren sowgadyny Azatja. Sowgat men. Zato ýürekden. Zato ýürekden. Zato ýürekden. Aman aga-da näme? Şu gülüň aýratyn aýdyp bereýinmi Aýlar? Это не не просто gül. Это şuny isleseň как говорится guradyp zyňyp gör, isleseň iý, çorba at. Ýöne kabul et. Универсальный buket. Buket berdiň näme? Men men maşyn bereýinmi? Baý. Prosta maşyn. Sen diýregiçe. Ikisi sorag bar. Aman Aýlara maşyn sowgat etdi. Indi birje sorag bar. Amanyň maşyny ýok. Nirden aldyň Aman? Nirden Aman maşyn aldy? Men aldym ýöne özüm münmäne bilmedim Aýlara. Aman, menem kiçi wagtym maňa Aýlara diýerdiler. Maňa ne üçin takýa maňa-da maşyn alyp beräýdä. Saňa diýen o menden man sowal boljakmy ýa ýok şony aýt sen. Da da bratan. Hä Aýlar. Wybrać palas. Ýa, rodился dostlar ýokmy? Hä, вот, lay, ha, lay. S наступающим днем рождения. Раз, два, три. Не, это не надо. И вот это. Волосы. Nätdi? Daş. Rozочку покажи нас. Aýat. Iň gowy podarka. Aden, Aden. Doganjygym seni bar, 8-nji mart bilen gutlap bilmedik. Ýetişmedik. Nowruz baýramym geçikdi. Ýetip gelýän doganyň gutly bolsun. Janyň sag bolsun. Öňünden berýän, puldan onlaýn ýetişdi. Aýdymlar bilen bizi begendirip dur. Onam ýumurtga, uý kömek. Detskiý sad. И вот, и вот, вот, и вот это. И вот вот так все происходит. Да. Aldyňmy?